magtymyl prawy. Döker bolluk ýaşamaz. İster ellen çıka döwlet humayım, dowa kılıp döker bolluk ýaşamaz. Dilegim duşeyle gödel Allah'ım ersin bolluk gitti gyzyl başymyz. Hydyr geden çölle iller ýaýylsyn, ýurt binamyz gaýym bolsun, goýulsun, çille mest nerlerimiz barça ayılsın, bir sofrata eda bolsun aşymyz. Derwişler köňlüjem dursun namaza. Yigitler ýygylsyn söhwete saza. İlimiz ulaşsın, sowulmaz ýa-da towsan dolup tamam bolsun gyşymyz. Türkmenler bağlasa bir yere bili, gurdar gulzumu derýaýynyli, teke yomut göklüň ýazyr alili, bir döwlete gulluk etsek wäşimiz. Magtymly diýdi janynyň dirligine. Musulman goýma kapyr horlugyna, rowaç bergil yomut göklüň birligine. Ol kemal hanawan bolsun başymyz.